Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Hormatly vatandaşlar, bir kay bäri şu Merdan Muhammedov yitti diýdiler da, näbi yitirmedilli. Şol alyp gidipdirler ony, Türkiýede saklapdyrlar. Tamam ýende ýurt içine salypdyrlar garaz. On haçan akydylany belli däl, entek mene eşdemek. Ýöne biziň çeşmelerimiziň berýän habaryna görä 26 iyulda biziň Milli Howpsuzlygyň ministriniň ornmasary Guwanç Awezow Türkiýe barýada şo taýda Milli Howpsuzlyk ministriniň sekretari Ibrahim Galyň diýilen adam bilen duşuşýarmyşyn. Şol bahana bilen duşuşyň esasynda soň şol 26 iyulda Keminani Aşhabada ekstradisiýa edýärler. Ini ekstradisiýa edilmeniň sebäpleri madyr elbetde agzalyanlaryň içinde kimligi ýokmuşyn bir ýyl bäri. Onu men anyk bilemek aýtjak gel. O ýöne şol gurrun ortada bar. Bundan bir ýene-de şu özümiz ýalak insan hak hukuklaryny goraýan nemeler var, pravozащитниктер var. Ondan aktivistler var, garaz opozisyonerler var. Şolaryň arasynda bir çakmyşyklar geçýär. Esasanam şol Helsinki fond diýip bir neme var. Topor var. O insan hak hukuklaryny goraýarmyşyn bular. Emma hakykatda bular siyasi kanibal bular. Bunun baran yerine o da ýüle çykyş edenine aýdanlar. Ölüm ýitimdir daş döwletleri. Nekrofil bular. Bular şol ölleri näçe köpellügiçe özüne iş bitirdim diýip men ýöne ýerden diýemä ony. Neme var abi? Begmedowa diýilen. On ine öz ýegenine atyp öldürdiler. Şol pul ýitdi diýilen gurrun ýygyna öz ýegenine atdylar. Indi on adamsy, Hajeýew. O da öz aýalyny ýitirdi. Ogul sapary. Men onu tanýan, ozanam aýtdym. Ýöne ahyry janyny pida etdi da şo maşgala. Gatynan ýa-da ol dogonna. Ken ol öz aýalyny gitdi da şulan. Oňam ýene-de ýegeni gitdi. Şoňa şeýle ananyny şol paýyp, ay men dogonum bar, ine ol ýokman kömek eder diýip ýüle zordan saklady ony. Dur gıygırma berde adam ken at yatakta. Ne men gelli türmede otyr bir yankı ejem yaranak. Çağalam yaş diýip düşünürýär bolyn, gaty ynamly dol. Näçe ynamly bolsa da pahyr boldy. Oň daşyndanam ýene-de obysyan ýygnagyna beýlikde görnýän adamlar bar ana. Ne diýerler diýä Miral Garagumly. Ýene şomy bular işi şolar kowlap ýörler. Şo nirede ondan arasyna nemeni sorýarlar. Azat Haýpaýew nire demişin. Azat Haýpaýew geçen ýyl çykdy da bulan edýän işini ýazaryp aýtdy bolyn. Indi bular nirede haýsy döwlet şonu kabul etjekmişin ni bular izarlap ýörler. Ne şoňana käsiyeti bar sebäbi bular siyasi şol nemede maslykçy da bular. Maslykçy komanda. Ananyp daşlaryna üýşen oglanlaram bar bular. Kellesi göçüp. Ýaş oglanlary getirýärler, gyzlary getirýärler. Garazna şo wagt şu indi Kemineli meselede ulanlar şol nemeni öz arasyna akyp şo aýal maşgalan ulanlara edil gululanan ýarak. Ahyry indi şol mesele dura ortada şu wagtny şol
kimine Hudaý sakladın bir erwet gün görse ya bir erwet sadyň üstünden barsa günäli adamdan biri şolar da şo maşgala günäli bolup dura. Sen her zat etseňe de bizem söwüşýärse, siz bize wara bir boýkodam diýip galdyňyz da. Ýendi adamyň küşüne namar da bular. Şu er aýal. Guturun namart, iciz. Özüm mara hayt diýseň zart edip daş töweregine adam ýyna gurýarlar. Ay boykot näme diýen bol. Näçe ýyllap gezip ýören adamlar. Emma bulardan hiç şaçan bir adama da haýyr bolmaz. Hiç şaçan. Sebäbi bular maşgalany gurnanyna hasap etdiler. Sen dogry dämi? Ana durdy. Kakasy prokuroryň orunmasary diýip öýlendiň maňa. Wallaha saňa bara hojaýyn mutbyara, o nähili ýürek gerek o öýlenmek üçin. Gatulumsyja bol kän gürlemede de bara. Gowny kapdagynna, oturan ýeram kulüsünne. Onuň üçin şul maşgalaň özü bir kyn ýagdaýa düşüp ýurtdaşyna çykanam bolsa, ondan insan hak hukuklaryny goraýan Helsinki fond diýip gurnanam bolsa, bulan mara edýän işinden, hereketinden peýda görünä ýok. Durşy bilen bulaşyk. Onuň üçin bir ýaş ýigitler bar ýa-da orta ýaşly bolsaň ýaşyna baglylar. Egerde siz Türkmenistanyň içindäki biýdüzgünlikler, adamlaryň hak hukugynyň depelenýäni, şo meseleler barada gurrun edýän bolsaňyz, ahmal bolmalylar. Sizin hatda bara şo taýda şol kimligiňiz bar bolsa-da, Türkmenistan şonu talap etse, şo 2021-nji ýylyň 12-nji noýabryndan gol çekilen şertnamasy bar. Bir Turan döwletleriň içindäki hamala boljokmuşlar. Olar şo biri-birine ol bir adamdan 50 adam inen berýär Türkiýe. Ana gelip alyp giden kim bi nemeni, geminäni? Ha? Avezov. Ha? Uwunç. Menbaň ornmasary. Oňa beren kim? Ýene de Türkiýe menbaň beýanky sekretari şol neme? Ibrahim Galym. Ahmal bolmalylar. Egerde Ýewropa geçenem bolsaňyz, Ýewropaň içinde de ahmal bolmalylar. Men hemme adamlara aýdýan. Onuň üçin şu ol bärde nemeler bir er aýal bar beýanky Helsinki fond diýip. Bular maslykçy. Şular egerde bara bir öz diýeni etmedigi onuň kowalap ýörler. Ana diýrilýär, kowalap ýörler. Myralynam azat çykyş edipdir geçen ýylyp haýsy döwletde şol gaçywatallygy dilýärmişin diýip sorýarlar. Bizden soraň biz aýdyp berelim size. Eşdiýäňizmi? Soraň bizden. Hem bir gayrat bir topar. Ol kaptanna da nemenem goşupdyrlar ol bir neme swazibni general var. Hay. Onam goşan bolup bara, ondan mäzeden bolup berler. Nä şeýtirip şu daş töwerene köpçilik ýygnap, ondan azatlykda da bir çykyş edermem. Azatlyk diýilýän, eýýäm, soň men şol 2004-nji 2005-nji ýyldan bäri men azatlygyň üýtgenini şu wagt bildim. Şu wagda meni täze geldi bir azatlyga. Faruk Ýusufi diýip, asly Özbegistanly. Arada bular çykyş etdi. Faruk Ýusufi bulan azatlykda howa LBK 12-de howa bunt bolupmuşyn diýär. Haýway. Ne çeşmeğiniz var, ne de bilýän zadyňyz var. O zonaň içindäki oturanlar, ol döwlen zona diýilýär.
o türme döwlen, adamlar ınkınaly bilen atlar. Bulun aýdýan zatlary bir kıyılıkda hol nemede Bayramalla Atagaty diýilen smatriýaçy bar Bayramalla. Şol neme amon gelip edenni dowrana şol başlygyny diýipdir-de. Gaty. Ýogat bular näme adamlar urup ýördiýse bularam muny bar ýok bolýypdyr muňa. Ýok bolýan bolsa bu-da alýada ýandan 6000 adamyny gönüne harima götürýär. Stalovoya gelen Bayram Ali'nin içinde 6000 adam. 8000 adam bar bolsa şo taýda 6000 adamyny getirmek oňahan taýarna harwamy. Ol balandyrda oturan bidalagalan sany näme bolsa or 1000'dir, 2000'dir, 6000'a hiç nahar ýoga. Muny malýalarda Kritavro diýerler. Kritavro diýerler ýygyna bärde onuň nemede garpyşýarlar bir oğlundan ve bul şigitler bilen bir türkmen neme ýigitleň arasyna uruş bolýa, ölüm ýetim bolýa, şondan soň ýene de getirýärler. Gatyny getirýärler, ol gaýradan ol bir nemeden waraşylan. Edil Kitrovkagyň arasynda. Men onu gaty utanýan. Sebäbi oň garnaşy menne çapyk suwar bolup Hanja diýilen oglan arkadaş diýilen atymda maşin utup berdi maňa. Men o taýda oturan adamlary bilýän. Ýöne şu azatlyk diýilen göz jepin arkasyndan eklenip görün şu idara hökmünde. Bularda çeşme ýoga. Aýdýan maglumaty durşy bilen yalan toslama bir yerden mara bir zat eşitipdirler de var, ýöne demek görler, yalan sözläp görler. Faruk, näme beýden bolup ýörsiň sen? Seni iştat bilen aga, sizin çeşmeğiniz ýoga. Şu meselelerin hemmesi ediz adamlar. Görýäňizmi, ýurdun daşyna şu wagtna çykdylar şul adamlar. Biri men Helsinki fondga, ýende şoňa meňzeşleri var. O koordinasyony sentr diýip ýende bir zatlar çykdy. Ýende gyýgyryp ýörenler var. Ha? Ol Mirzir var, ýene şoňa meňzeş var, onu gyýgyryp ýörler bular. Bir Akvel Separ diýip o şagal var. Satkyn. Awa, buların hemmesi var. Näme peýda var şulardan? Dine ziyan. Dine ziyan. Onun üçin şul adamlaryň arasynda biz size aýýarmyş şol ýigitler, oglun gyzlar ahmal bolmaň. Awa ýurdun daşyna çykdyk diýip awa ay, oğula inni hiç kime miştat diýmez diýip arkayn bolup gezip ýörmän. Indi haram dağ bilen oň sıçak oğluna da men aýdaýyn. Siz edersiňiz, özüňiz edersiňiz. Kimiňden tuttuk, Azat Isakowy öldürdük, Farhady öldürdük, Röwşeni bassak, Ömürzowy tuttuk. Siz beýtirip bara, saklamarsyňyz. Millet diýilen ol sildir. Silin öňüne durulmasyňyz. Edişiňize görä-de çekersiňiz. Sebäbi halkyň haky bar. Narod emeyt bravo. Adam yolu, adat yolu, atlana deyma, atlana deyma.